Hany gönüräk dur gönüräk. Bäri, bäri. Aha. Aha. Gyrarak, gyrarak, gyrarak. Ýylgyr, ýylgyr, ýylgyr. Ýylgyr, ýok içinden. Aha. Öwürýän ýalyk dur. Aha. Alýan. Ýene. Öwür, öwür, öwür. Aha, öwür, öwür. Berekella, berekella. Serýozno, serýozno. Aha. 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 Ha. Berekella. Hazır. Berekella. Öwür, öwürýän. Öwür, öwür, öwür. Geläý bir sagatdan. Öňden çykarsyn. Eşden suratçy. Eşden, eşden. Fotograf. Ha. Gullukdaş. Gullukdaş. Suratçy. Aý, gara, muň bilen bir tüweleme gaty gowy etdik. Gowy etdik. Şu wagt şäherde gabatlaşyklar surata düşürdi ýadygär. Surata düşmän. Hawa, hawa. Mesele de. Oýna bara. Otdel düşýär birinji. Haýsy görnüş düşýär? Men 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 myhman usta. Aý, men bara ara. Sen satdaş. Bol, bol. Sen näme? Ýok, beýdip durmasana. Tokatma jigim. Dur, aha. Beýdip durlanok-da, beýdip durlanok-da. Alýa, ben oturar. Neşidin kadra mala gowy işler bu käbir bar. Sen gurlaýaň, gowja dur. Aha. Aha. Öwrülen dur. Serwaz makyşlany. Wah. Indi menem al, indi menem al, menem al, menem al. Näil roý? Serýozny dur, ýaňky ýaly. Gullukdaşyň ýaly dur. Aha. Dur. Aha. Beýleki dur. Aha, oturyp düşjekmi? Oturyp düşerin. Oturyp düşäýsen. Berekella turaýyn. Başga näli? Men men oturyp düşmändirin. Aý tursana! Geç Özüň bolsana. Kadrlaýlama. Kadrlaýlama hakykatdan. Näme öl? Aha, ýylgyr. Ýylgyr, aýyp geçen ýaly ýylgyr. Aha. Dostum, Ha. seret owadan işi şu oda şu wagt şeýt şeýdip düşer. Boldy. Boldy. Indi seret. Geçdimi? Geçdi. Otur bir minut durna. Ýok. Geçdimi? Ýa telefon. Ne? Şeýdip düşürdi. Esas surat alsana. Şeýdip düşürdi. Ene. Alaýynmy? Dostum, Toşno. Al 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 şey. Anany berekella. Daş boldy da. Daşmy? Boldy. Boldymy? Hawa, ha geçen. Ya garaşa men o. Tanýanda dostum diýdiňmi? Şu raýonda Indi tanamaýan ma. Näçe sany çykarmaly? Hersinden birini çykar. Hersinden biri. Bolýar bir sagatdan gelen. Aý dur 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 bir sagat. Bunu ho kabul eder. Diňle. Ha. Onu baha näçe bolýar? Bahasy her hili. 5 manat, 10 manat, 15, 20, 25 gitýär şeýdip bolany. Näçe çykar da dost? Näçe çykar da Özüň bilýäň-laý dost, bäriň nyrhyny men-ä bilemok. Boldy, bir manatlykdan çykaraý. Näçe? Bir. Ýa, bir manatlyk surat ýok-a, bäş manatdan başlaýar. Aý, sen aýtdyň-a, bäş, on, on bäş diýşiň ýalak-da, senem aşak düşdäň, bir manatlyk et. Bir manatlyk. Bir manatlyk çykar. Bir sagatdan gelýäs. Ýör, bir sagat. Bir. Näme boldy? Ýör. Hany? Ha, gelmedimi? Haý, suratlar. Gaýdýanam men bular aýona bet bäsini sylamaýan ýok. Sylamaýan ýok. Alan. Nesip etsin. Taýýar dälmi dur? Taýýar, gör aýakdan. Bilme, bilme. Görel, görel, görel. Aýşa, ýadygär öýüňdäkileri görkez. Görkezer. Ha. Bu näme bular? Bular men? Ýok. Bu näme? Bu sen. Burun bilen göz boldy. Ey bu kimiň eli? Hani sen sen. Ýok. Açary. Menki däl, menki. Ey bu kuluk. Senki. Ýok. Bu näme? Burun. Ay. Ýok. Hani dur. Edil özüňki. Bu ne? Ey jigim bu ne zagatkamy? Pazylmy? Ha? Oýun oýun ýasadyňmy? Näme bu? E bu kimiň eli? Bärik gel jigim. Gel bärik bärik gel. Ey jigim bu näme? Surat. Bu kandil. Ne bulan seň eliň, bulan seň eliň, ne seň eliň, ne bu tarapda, ne bu tarapda, şu töwerekde-de. Ey jigim bu ýaly surat çykarylýarmy? Ha? Bir manatlyk surat dagy özüň bir manatlyk çykar diýdiň-ä. Me, nesip etsin. Aý bolýa. Ýör. Bir hile boldy ama. Bolýa häzir öýe baryp düzeris ýa burun, gulak, göz. Ýüzem aşakda. Ýüzem bar. Sag aman bol, gelip durun.